Mälim Oşýaly 10-njy fevralyga geçirilen Ministrler Kabinetiniň giňişli mejlisinde hormatly prezidentimiz 2026-njy ýylyň garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan bede wagtly atmurady mekan diýilip aglan edilmän münasibetli atçylyk we atly sport ugrulary boýunça çäreleriň maksatnamasyna meýilleşdirilen dawaralaryň ýokary guramaçylyk derejesine geçirmegini tapşyryp değişli resmi nama gol çekmegi ýurdumynyň ähli künjegine guralýan dawaralaryň ähmetini has tartyrýar. Manaka Knyazgynyň Monte Carlo şäherine geçirilen 48-nji Halkara Sirk Sungaty Festiwalyna ýurdumynyň Galkanyş milli atüsündäki oýunlar toparynyň sirk sungatyna goşan uly goşandy üçin bütün dünýä sirk federasiýasy hemde Ýewropa Sirk Assosiasiýasy tarapyndan halkara şahadatnamalary goşulypdy. Şu ajaýyp we kamnasibetli dawaralar Mar welaýatyna giňden ýaýwananyrly. Dawaratnyjlar ýokary ruhlantlak we hakyky toýşatlygy bilen joşgyny ýaňlanýan aýdym faýdalara goşulyp, döwremiň bagtyýaryny, döwletimiň berkararlygyny hasa dawralanyrdylar. Welaýatyň Türkmeniň Agoý binasynyň öňündäki meýdançada ýaýwananylan aýdym faýdaly dawara ýokary okanatlyga şadlyk şowkuna wetenli. Soňra dawaratnyjlar Türkmeniň Agoý binasynyň giýergesinde joşgyny çykyşlara tomaşa etdiler. Hemde şol ýerde guralan sergini tinadiler. Soňra Türkmeniň Agoý binasynyň sahnasyna şowkuny çykyşlary giň ýanynda ýaýwananyrly. Çıkışlarda halkara festivalaryň, beýleşiklaryň, iň ýokary baýraklara münasip bolup gelýän Galkanyş milli atüsündäki oýunlar toparynyň dünýädäki meşgullygy baradyny ataldy. Çıkış edenler garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan bede wagtly atmuradyň mekanynyň ilkinji aýyna topara Monte Carlo şäherine geçirilen 48-nji Halkara Sirk Sungaty Festiwalyna bütün dünýä sirk federasiýasy hemde Ýewropa Sirk Assosiasiýasy tarapyndan halkara şahadatnamalaryň goşulmagy tutuş halkamady bu ýylyň ýanyny aýratyn belediler. Soňra bir ýerde gorkulan aýdym faýdaly çykyşlarym öz şowkunyň köplerde täsir galyrdy. Dawarada welaýatyň medeniýet we sunugy dostlarynyň ýerine ýetiren şowkuny çykyşlaryna amaşgylyk bedewlerdi. Olaryň ýynnamlygyny, owudanlygyny wat edýän aýdymdyr saýlary benetden ýaňlandy. Soňra bir ýerde Galkanyş milli atüsündäki oýunlar toparynyň agdalaryny gorkadan sirk oýunlaryna tamaşaçylar uly gyzyklanma bilen tamaşa etdiler. Gorkadan çykyşlardan soňra dawaratnyjlar hormatly prezidentimiz arkadaly gahryman serdarymyza ýüzlenme kabul etdiler. Soňra bugünkü Mar welaýatynyň Mar şäherine guralan şany we kamnasibetli agdaşar wagtyna toý sadakat berli. Meniň öýdi ýurdumyň we halkymyň durmuşynda möhüm ähmeti bolan ajaýyp wakalaryň guramaçylyk derejesine toplumlaryň esasy çemelleşilýäniň, ony milli ýörelgelerin häzirki döwrüň ruhuna gowap derejede ösdürilýäniň nowatdaky beýany urly.